Salam kadirli vatandaşlar, salam mehriban izleyiciler, salam Almurada hoş geldiniz. Salam, hoş gördük. Ol çağrına, salam hormatly yurttaşlar. Ol çağrına bu näme gurrun eder? Mene biraz bokurduğumum şu güýzgeligi başlaýar da täýýarda çelli bol. Howa soğuk bolarsa, üstürmek, gaskırmak başlarsanız arasını üstürsen. Bu bahanan bir Ay, görüşümü men gürletjek bol. yok, yok, yok. Ola beýle hada, ýony. Ben gurulma, näme yok. Hanımın nämeden başlaýan? Yine şu bugün nemeden başlaly. Ay Almurada niresin tutsaň ýöne gopup eliňe gelip dur gaýtyna nasıl jaňan bilip bolano. Ýöne bugün ine biz şu eskerlemez barada gurrun edeli. Ine biziň Türkistany ine mandatory ulluk değil ya da срочная служба orçça Türkmençe belli del nämedi. Ne şu Harby harp Hökmanı harby boldy. şey Hökmanı garby diyeydi. boldy. Awa şey diyeydi. Awa. Ine şol hükman harbagulluk 2 ýyllyk. Eger sen bilimiň ýok bolsa, orta mekdep oturan bolsaň, ondan universitet ýokary bilim alan bolsaň, institutlar bir ýere oturan bolsaň, onda 1,5 ýyl. Soňky zakon Hökmençe. kanun Mhm. boýunça, soňky kanun boýunça 1,5 ýyl. Ýöne häzir mekdeplerden uturmakka soňky egzamine çenli tapşyrtmak alyp gidenler bar. Ine men tanışlamyň arasynda görüň berdiler. Çağalaryny mekdepden uturmakka soňky egzamine girmeliler. Maýyň aýaklaryna minäme ýygynyň başlaryna şoňa egzaminler bar eken. Şoňa ýetirmän alyp gidipdirler. Maý gullugyna. Näme üçin? Sebäbi mekdep uturan maryn badyny alyp gitse 2 ýyl gulluk etdirýärler. 2 ýyl gulluk etmek üçin. Eger instituta girip okuw oturýança garaşmaly bolsa, ola birinciden 5 ýyl wagtyň alýar. İkinciden hem çağalar Türkmenistanyň içinde okanok daşara gitjek. Her kim daşarda çykyp okajak. Türkmenistanyň içinde bilim ýokdugyny bilýärler. Bilim bilme birinciden ýok, ikinciden hem epetli pul tölemeli, ödem nagt bermeli. Şonu nagt bermeseň şo puly sen çağaň okap bilenok Türkmenistanyň içinde. Şoň üçin ine atalar ýa-ni rassroçka bilen töleýärler de 5 ýylda şerurtda okadýarlar. Her semestrine tölänne de bir $2,000 töleýändir de. Ine şol olar üçin aňsat düşýär. Ine ikinji nemesi ýahwidi türkmen maşgalalar üçin. Ine aýdaly ýa-ni neme ýaşaýanlar üçin baý ýaşamaýan bir öz aýlyjyna da günlüğüne ýaşap ýörenler üçin amatly düşýär de her semestrine tölemek. Olam ikinciden inni Türkmen hökümeti üçin bu bähwitli däl. Näme üçin? Birinciden mekdep oturar gider. İkinciden üniversitet şo daşarutda oturaýan ýagdaýynda da ýygyna gelmeýärler. Bulam göze görünüp duranda baranda da sana iş yok. Gucak açıp duran yok. Yani diplomuny neme etdirmeli, yani tasdiklatdyrmaly ya da türkmençe İngiliz dilinde evaluation diýilýär. Yani inni bul Türkmenistana yani döwlet hökümet bar. Nime goşudurnaň içindäki yani terror topor diýýärdi. Has go welşe şulaçylary. Ne bir terror toporyň pikiri daşarda goýbersek birinciden 5 ýyl garaşmaly, ikinciden 5 ýyl okap oturandan soň ýygyna dolanyp gelmejek görünüp dur. Gelenne de o gelen ýagdaýynda da ondan soň armiýa gulluk almaly bolýar da olary. Doğru. Onuň bir ýarym ýyl gulluk etdirmeli. Ýani olan gelmejegi wapros. Yani sonra aslında dur. Onun ödüm bolsa maşa barjak däller şo ýere. Men birinciden diplom men ödüm okap ödüm aldym. Dogrymy daşarutda. Baramdan soň men ýene de bir topar pul berip ýa-ni para berip iş gözlemeli. İş tapýan çağam sen arkaňda bir daýyň ýa bir ýeneň garnaşlaň biri minister ýene bir ýerde oturmadyk bolsa yani oluyor ödeyip eğilemeyen olsa senin yolun yapık. Hemme yerde senin için kızıl çıra yanıp duruyor. Onun barışa tanış tapaýanda da gönümel tanış tapmasaňa sen pulun yankı berjek. Önemen mi? Paran mı? İkisi galya ýokary köýe arada durýanlar amalya. Muhtat yok. Inni gönümel
tanış tapaňda da adından onun $5.000 vermeli. Yürgünlü zatlaň birim, yürgünlü wezipeleň birim, şo ýerde şo pagon götürýänler, prokuror diýdi, Mehmet diýdi, ýa bir ýeri polis akademiýany guturup bir ýerlere polis bolmak, şol umum aýdanda pagon götürýänniň, ýa-ni prokuraturaň işleri, правоохранительный немелеň işleri gymmat. Şoňa ine sen birini taljak bolsaň iň adından $10-15.000 bermeli. Okuňa guturarsyň, bir berersiň. Şo ýerde Türkmenistanyň iň ýokary gymmat okuwlaň birim Юридический факультет diýe. Türkmen Döwlet Üniversitetiniň. Юридический факультет iň gymmaty, olan bilemek bahasyny ýöne ummasy zat aýdýarlar. $80.000 bilen $100.000 aralygy diýip aýtdyr. Bana diýildi. Bolup biler inni menne urulla kansoru var da şu bar $100.000 tapdyň, berdiň. Inni 5 ýylam sen okuman köçede geçirýäňde, umum aýdanda köçede geçirýäň, bir ýolkaçyk ekýäň, güljaga ekýäň, ýa çäre çykýaň, daşda görüň oturan o haramzadalaryň heykellerini renkleýäň, oň daşyna zaborjy giden bolýan, köçelerini medýan, arsalýan, garaz, o bir ýurtdan bir ýerik sapar bilen bir döwletiň nemesi gelýände köçelerde çykyp sen baýdagy çeýdip durmaly, sowuk diýmen, gysdy, gar diýmen. Garaz günüň sen $100.000 bereňde de şo bile geçýär. Sen bilim aly bilen ok. Menam dogry aýtmaly. Bilim alyp bilen ok. Bilim ýok. Ýöne $100.000 bermeli sen şo. Şo gaty kagyd üçin, diplom diýilen kagyd üçin sen $100.000 bermeli. Ýöne sen iş tapjagyň belli-de. Bar tapdyň diýeli. Senine şu bolýardy. Bar tapdyň iş. Sen öz işiň ýerine getirip bilmeseň, öz işiň bilmeýän bolsaň sen nädip onuň hökümetiň ýanky tigirlenmeli. Ýani hökümet diýilýän näme? Döwletiň aýlanyp durmaly döwlet. Hemme sistemasy gülýäli. Ana şo ýöremese näme etmeli? Ine şoňuna düşýärdi şo ýöremese. Şo tigirlenmeli zat, tigirlenmese şoňuna düşýär. Onam şoňuna getirdiler. Bilim ministrligi etdi. Şo ýerde oturan paraxorlar etdi. Şo pedagoglar, ýa-ni pedagog diýen, prepodavaçylar, muallimler. Şolaň hemmesi şu terror topara ýerýär. Ýa-ni terror topar diňe bir ýokarda oturan Berdi Muhammedowler däl. Şoň aşak gaýdan şahalary bar, şolaň hemmesi terror toparlar. Halk bilimsiz goýan gelejegi 30 ýyl geçdine. Garaşsyz bolanmady. 30 näçe ýyl, 32 ýyl geçdi. Garaşsyz bolan. Ýöne şuňa çenni näme ütgedi? Ütgän atmamy? Ýok, halmada tersine ýyla gitdik biz. Ýene bir 50-70 100 ýyl ýyla gitdik. 100 ýyl ýyla gitdik. Indi çağalar okuman bilen oklar. Harptanan oklar. İki sözün başını çaty bilen oklar. Bir söz aýdýan manysyny bilen oklar. Mene elde gure geldik ne biz. Neşler ýalda gure geldik biz. 100 ýylyň içinde öňe gitmeň ýerine biz 100 ýyl ýyla gaýtdyk. Ne bilen garaşsyz bolanmada Türkmenistan Respublika döretlerinde 100 ýyl bolup, 100 ýyl bolanyň 99 ýyl, 100 ýyl bolýarda. Umumy tegel aýdanda 100 ýylyň içinde biz näme etdik? Näme ötüşleri gazandyk biz? Näme gazandyk? O daşlar ýurtlar, o asmany uçan maşinleri näme ýasap çykaryp berler. Asmany uçan maşin uçýar asmany. Almada asmanda maşin uçýar. Gödüňize getirýäňizmi? Yerden ganatyny ýapýaňa bolan yerden ýörýär. Ganatyny açyp başga knopkalarny basýaňa ýokardan uçýar. Ine saňa 21-nji asyr. Türkmen döwletiniň başynda oturanlar bir gözüňizi açyp bir daşda görüňde seredin. Bolýan zatlar görüň. O asmandan aslan poýuzlar bar. Asma poýuzlar. Asmandan asma poýuzlar bar. Wagonlar. Yerdäki probka bolmasyn diýip poýuzy ýokardan asma edip geçirýärler. Ýani Türkmeniň hökümeti başynda oturanlar gözüňizi açyňda seredin. Daşarutlarda bolýan zatlary. Diňe ogurlyk siziň bar başarýanyňyz.
Eğitmeli, eğitmeli, beyitmeli, garvamalı, uğurlamalı, o satmalı, yetmeyi, yıkmalı, düz hükümeti ol Türkmenistan'ın içini kaldırayın diyen adam yok. Hükümet başına oturanlar ne size düzleniyor ne? Siz bir gözünüz açın da seyredin ne için asırda yaşayanız siz. Başka yurtlara da göz aylanma seyredin ha. Dine öz köşkünüzün içini biliyorsunuz. Şu zabordan ağrık göz yetiminiz yeten o. Zabordan ağrık geçen o. Şu kızıl nemeğin içinde oturursunuz zaborun. Kızıllan, altından, gümüşten yasalan kuppan içinde oturursunuz. Daşta görükten, bolyan atlardan havarınız da yok. Gözünüz açın. Bir sizin edip bilen, ediyen, irden akşam açın ediyen dağıtınız. İyemek, içmek, siymek, sıçmak, bağışlan olun. Şunun başka dağıtı bilen yok. Sizin bar ömrünüz yukarıda oturan nemeler aydı. Yok bar ömrünüz sizin tuvalet bilen kukunun arasında geçiyor. Yiyeniz barbam sıçacağınız. Başka da bilen yok. Siz öğünürmenen bilen yok. Bilim vermenen bilen yok. Medisina östürmenen bilen yok. Teknolojiyanın ösürüşünü bilen yok. Hiç zaten havarınız yok. Kukup boyalı kurcak yalı bir nemeni görkeden molyanız çeklerde öğünürleyen bir yankı imitleri, öğünümleri, bu matamarlık, hücü kökü görkeden molyanız. Hiç fikir ediyorsunuz hücü kökü oturan yerine yönü millet ünlü sirviliyor. Tortu ünlü sirviliyor gelin gıylar öğünleri. Onun için ullokan bir ılım gerek gel. Onun için ullokan bir kelle gerek gel. Siz taşlar yurtları seyredin yukarıdan uçan maşinler gelip döredip diyorlar başka milletler. Siz olsanız Kur'an yine kitap elinize alıyorsunuz da şu kitabın taşına Allahu Ekber yine manglayla deyiz. Allahu Ekber mang. Kut diye asırlar oldu. Şu siz Kur'an'ınızdan bir peyda var olsa adamın beynini östürüyen olsa bu ata sizden kosmosu sordunuz. Bu ata sizden uçan samalot ingolmanla bir samalot yasardınız. Türkmenistan içinde bir zavod kururdunuz. Uçan maşin ya samalot yasar yani. Çok zapçasına ma çıkar bilen yok. Samalot uçurmağa beyle de dursun. Siz samalot yasamak. Ya poyz yasamak. Ya sizin bir oba hocalığınızı ösen dağıtma mı yine aydalı. Ne mi östürdünüz oba hocalığınızı? Görür yerler yerlere meşhura batırdınız. O kelin kellesi yal o kordan asmanın Sputnik'te Zeridiyan'ın Türkmenistan kelin kellesi yal yekeci üzümlük yok o. Yekeci bağ ösen yok yaşıl. Ne hayran alyan yok orada Zerid görkedilen suratlar gör. Han sizin teknoloji, han sizin bir zavod fabrikanız, han sizin bir ingolmanı vursa bir çıkarına ho. Ingolmanı tigirlenyen. Maşina beyle de dursun yok orada uçan maşin. Sizin ingolmanı vursa bir çağalan kali askasın bir çıkarına ho. Çona ma Xitaydan getirip satacağınız çağalan kali askasın. 2 tigirlice, 4 tigirlice kali askaları. Ya vursa bitleri. 3 tigirlice, 4 tigirlice vursa bitleri ama Xitaydan da şap satacağınız. Utonun yok musun? Kararsız olanınız ama 100 yıl oldu. Ağzınızda köpürcük var. Ağzınızdan akya. Ağzınızdan köpürcük var. Köpürcükle ay diyanız. Ay kararsız olduk. Ay ne ne mi bizine öz baştak olduk. Ay ne ettik. Planat kazanın. Hani planat kazanın planınızı görkedin bize. 2 tane hüyücü köken görkedin. Ha? O ne öyle devlet bol ya siz öňde barjy näme? İýden öňde var, İýden spisekde, İýden barynjy. İýden barynjy. Utonun men tonyan, men Türkmen nimäne şu yurtlarda ýaşap oturýan, men Türkmen nimäne utonyan. Şu ýokardan uçýan samolyotlar görüp, ýokardan uçýan vertolyotlar görüp. Ho halk bara, halk. Men ýaly halk gidýärde bara. Ol sürücülük şahadat dama ýaly samolyot uçurýar, özleri plastik we samolyotlar bar da. Aeroplan ýaly. 1000 kilometre rady geçýändir. Bir 5-600 kilometre geçýär. Onuň drolgalar bar ýörüti özüniň. Şu aeroplanyň drolgalary bar. Zapravka edýän ýene de aňryk uçup gidiberýär. Ol ştatdan bu ştatda özüň uçup görmeli. Ine aeroportda barýan, şu jaga nemeňe goýarýaly ýeriňe neme arenda alýan da sen ýeriňi. Öz samolyotyň wa gymmadam däl o samolyotlar. Şu водительский право ýaly şoň uçýan uçurmanyň nemesini alýan. Udasterenýetini, şahadatnamasyny. Okuwny okumala okuwa. 5-6 ay okumaly ýöne.
Okuyan ol sen loçik bolup bilýän halmra da sen loçik bolup bilýän. Öz başyňa öz hojulugyňda samolyodyň bar. Gat ulam däl bir 3-4 adam sygarlyk samolyot. Sen şol şaratnama alaň soň öz maşgalaň ile gezilen jet bilýän başga ýurtlara uçup gelip bermeli. Ine o Türkmeniň sizin Türkmeniň hökümetiň başynda oturan samsyk 2 sany goşa kelle aýtmaýyn isem. Berdimuhamedler. Siz niýe fer edýäňiz? Halk öz başyny öz hojalygyna samolyot nime dip saklap ber. O yurtdan bu yurda ya bolmasa ol şäherden bu şähere samolyot uçup berip millet daşer ýurtlarda. Şweýçarda da şey var ana samolyot. Hemme yurtda bar. Hemme yurtda bar. Ýözüne oran ýurtlaryň hemmesinde bar. Bularyň tegem şo tüýçi köýkasyny güýjenläp ber o. Zavod, fabrik çıkartıp yine hücü kökü yasıyas, yine tort yasıyas, yine mata yasıyas deyip. Onu geçir asıra medyatlar, torta medyatlar, matada da koyadlar gelin gıydır. Öyünlü. Dokolya Son için bir cüm unutpaşla fedim bölüm koşuyun şutaydı. Şularda görkezlere dağıt bolmansan, o sergiden bir serge, o devletten bir devlete, şol 15-nji 16-njy asyrdan bäri şol göze ýylyp gelýän biziň gyzgellerimiziň el senedi bar ýa-ni tikinçilik beýleki o ýa-ni keşde şolary ekidip görkezýärler. Başga görkezlere zat ýok. Ondan mene şu ýankaýçysyny ýal köke. O kökany hany bir owada ýa 20 öýde öldür, 45 awatdy. O fabrik gerekke. Hemme gural bar, ana magazyna satylyp dur. siz onu niye olan gücünleyen de adı näme diýseňiz lan ýaşaçyk ýaňja bolan oğlaklaryň hamyny diýerine sypyryp ana şonu nime dip göz edip satýarlar ne bilen gara köl nime gara neme gara baganamy gara köli baganamy diýip ol dirjit jany zatlaryň hamyny sypyrýarlar diýerine jellat barp ýatan jellat şonun başga zat tapmanym generallaň papahasyny dakýamyşlar papaha etýärmişler generallar belan sapyny ýetin general oturak generallar bir giden şu baganany ýemesini ýörete telpegi var. Ol polkovnik general ondan şu marşal çoňa şerlik adamlara berilýär beýlek ondan aşakda karbulary ýok. Ýöne şu onun SSR zamanına var da şu da goşuny milyonlarça belki 10 milyonlarça ya 100 milyonlarça general var. Doğru bellek geldiniz. Şu yeme bir zat var. Men göründe atmaydı. Şu kara köl goýullar getirip mal soýlayan meydançyda tamam çalýaly. Soň yemesi ýüregi eleme deşik bir hil kara goýduk. Nämeden şu oglugyny eline alandan soň şu darylap şu goýduk bolýan eken soň ýüregi. Ol entek ýekegedek emdirmäke elinden alıp enesiniň onu ýa bagana tawsyrýar. O çağırsın ömedini cesedini vaydayına o tüydemmedik yeme bir duran yeme onu zırrık deyip Badır'a getirip onu köpükten satardı. Milletin mecbur son yeri dağıtları yoktu. Hemen sonra deyir sayat sultanın dağıtları. Geçen asırlarda hanımlarda geçen asırlarda oraya zat yok da oğlakları bolan oğlakları demedim. Bolan oğlakları iyi yandan hamın sıpırıp hamın satılan oktu. Oğlum Türkmenin atavabada şol nime bilen kerwan neme diýildi alyp satu. Yani neme kerwan täjirçilik ha. Täjirçilik bilen meşgul bolan ýöne olar duz, şeker, aňry bäri gur çaýdat alyp satypdyrlar da o ýurtdan bu ýurda gatnap ýöne bagana satan ýok aşaýda gurdy. Şu orsun tapandady şolam, orsun tapandady. Şu jaga ýankyja bolan janawarlaryň diýirligine hamyn sypyrýarlar. Ine garagany hamyn sypyrýarlar, gyýgyrdyp hamyn sypyrýarlar. Nädip düzü bilýän, şu orsun haramdady, orsun tapandady şol. Geýmän geçtin şoňal telpegi geý, belan sapyny geýsin. Öňe içeme boşan şu goýunyň şu jaga bolan oglaň bakadyna da degen o kellen içinde beýniň bakasy. Oňa ýaly. Bizde de bardy, Türkmeniň terpegi var. Silkme telpek diýip ýöne kyýrar. Ol ýa gozuklar buyra bolýar. Tüýdadi ýa-ni goýunçka ýa bir ne bir riýasy ýarmy ýasy. Şondan soň
bir mal soýlaryna on derse zady alnyp goýulýar ýa ýazda güýze gyrkylyp ene şonun nepis halylar, palaslar, erişlik hemme ýüplük ene şonun bizim türkmenimiziň ata-baba däwimizde, desturumyzda, sungatymyzda barda. Ýöne sen gaty dogry belläp geçdiň. Şu gara köl baganaly meselen Orsiýadan çykaran zady plan nebim türkmeniň boynuna dakanda. Men şu gören zadymy aýdýan o gara köl enen şu mahalym bar bolsa çoparly çykdyn aýtsyn. O şu beýleki ýa sarjy tohumyň goýununa hiç dat ýok. Ýüregi abad, bagry abad, emma şu gara köl öldürüp emma ýa halallandyrdyň şer edýän bol. Ene eleme deşik men melek gara tegmil bolupdy. Şol her sapar elinden kuzu salnanı şu mälep bagry ýan ýylýan şonun elýän bolmaly şol edebiýatda. Dogry biz biraz geçäýdik temamyzdan bolýan şol bilen şol saglyk bilen baglanyşykly wagtlymyz bar taýtmaly. Şol nime sal eskerleri barada aýdasyn. Eskerle barada sen aýtsan men onuň ýygyny ýetirin ýa men aýdyn ýa sen ýygyny ýetirip tapawdy ýok. Şol ýa Şu Sovet Soýuzy döwründe ýürüte spisek bardy. Eskerlerin e-mail imitleri günnelik rasyonyny ýerde saklyp näçe gram çörek, näçe gram meske 50 gram bolsa soňky döwrün 25 grama getirdiler. Ýöne häzirlikçe edil häzir meske imeýänini men 100% bilýän eskerlerin. Ene o tarapama. Onun ýerden ýa-ni kaşa hüýjüli ýa-ni kompot, gyzgynja kompot ýa-da çay, şekerli on ýany bilen kaşa berilýärdi. Ol menen berilmeli normany aýdýan size. Sovet Soýuzyny soňky döwürlerde bolsa ol ýa-ni kemelip azalyp meske men döwrümde 25 gram berilýärdi. 25 gram berilýärdi meske. Soňol galan bolmaly häzir meski ýenok çagalar. Çagalar häzir etem ýenoklar. Ýoksam o döwürlerde etem gelýärdi, etem gelmeli. Meselem näçe sany goýun bir hepde ýetmeli şol. Gelýän öldürilip gelýän goýunlar bar mes kombinatdan. Şolaram skladda durýardy näçe sany goýun bir hepdeňe ýazyp ýanky spisek boýunça berýärdiler skladdan. Ondan yankı getirilýän zatlarym şeker näçe kile bir hepdeňe ol yankı un näçe kile çörek näçe tan bu kanka gara sanap bir hepden keyin alyp gaýdýan. Gol çekip yankı sklad alyp gaýdýan. O menen barlayan hilni. Ondan häzirki döwürde ýok bu zatlar. Häzirki döwürde ýok. Berlen okşy zatlar. Etem berlenok. Çürük bir zatlaryň etini berilýär. Bişirilenden om näme belli dällip aýdýarlar, sallatlar, ýen sallatlar. Porsi näme gurçuklan et berýän ekenler, kämahal olam gurçuklan et. Näme logika bile berýärler, onu şu gurçuga protein berýändirler. Protein belok diýmekde. Awa. Şoňdan aýdyp beren etin ýerden gelýän. Anyny aýdyp beriň ona siz dowam edin. Ýeme gaty dogry belläp geçdiň. Onu menem şol Sovet zamany 14 ýyl pagon götüren adam bilýän şol soldatsky payok diýip staloga giren ýerinde asylydyr. O norma. Bir günlük normasy. Zaptyrga näme, abeda näme, ujuny näçe. So taýda hemme zat görkezler ýa gaýdyşyň. Ak çörek näçe gram bolmaly, gara çörek näçe gram bolmaly, greska näçe bolmaly, perlovka näçe bolmaly, et näçe bolmaly, yumurtga näçe bolmaly, tüýji şeker näçe hemme gramyna çelli ýazylgydy. Indi şol zatlar eser waka üçin edilýär. Onu aýtmak gerek. Eser ýyklanysyň biz garaşyl boldyk. Diýmek şu eser döwründe berilmeýän zat berilmeli Allah biziň eserlerimiz. Koşmasa. Dep ortalar çykyp getdi, koşumyzyň sany azarly. Indi koşuna ýelge dämeli, gyzlar wadyň diviziýasyny Dağlıncı'nın yankı tankı, polku bilen belelikte alamızda 25 bin eser vardı, pavon veteri. Aviasyona doğru yıktılar. Bizde aviasya yoktular. Samolyotum yok, aeroportum yok, aerodromum yok.
oturdu. Esker mi yaşıl pavon götürüyor. Ya gök pavon. Ondan yine ortalar çıkıp gitti, beylekiler gitti. Indi şonun 10 min ýaşy galyly diýenmedi de 10 min esker bolaýmalla kızlar. Indi şu umumy divide strukturasyny kiçeldilen görnüşünde de gözüne getirsek, şu 10 min esker bol. Yani şu döwür, ýa-ni nimen birje misaly getirjek bolýar. Et alayly başladyna degmäli. Eti ene kızlar badyň mal soýlayan meýdançasy bar şäheriň çetinde. Şoňa günne gelýär. Kızlar badyň rayon ýa halkolarynyň, sowhozlarynyň günnelik mal gelip de goýun mal, ýeri şaşly mal, düýe näme gerek bolsa gelip dur. Gargaladadan öldürmeli mallar, şu kızlar badyň mal soýlayan meýdançasyna getirilerdi. Kızıl etrekden hem ştak getirilerdi kızlar bady Gazanjyň kam. Bu rayonlyk hemmece mallarçylyk rayon. Bizde o döwür hiç asa paxta ýok. Paxta birinji gezi Türkmenistany 91-nji 92-nji ýylda ekdiler. Oňa bar alan önümi kızlar batdy, ay bilmedim. 10 tornadan hem geçen haýdy. Sonra ne şonu paxtaçylyga urdu. O da biz paxta diýen zady gören milletler o taýda kılıp. Inni divide dur. Ýarpylaryny ýöne ýarsy dur. Ýöne kızlar batdy. Mal soýlayan meýdançy SSR ýykylaryndan soň ýapylypdyr. Diýme? Bir eskerler bir ýerden şu et normasyny alyp iýmeli. Ýadyňyza düşmeýän bolsa men ýatladyp berit. Etiň normasy 260 gram. Bir eskeri bir günne çiğ et 260 gram durnu görnüşdäki et bolup birer. Et mi, tawuk mu, döş mi, sünkü mi? Yani 260 gram son ende gaýnadylmadyk ya bişirilmedik et bolaýmaz. Onun gaýnanan bişenden soň ýarpylany ýani 130 gram, 140 gram, 120 gram köpman şol eýam şoň emesinde tabagyna duraýmaz esker. Indi SSR ýykylan benem eskerle golluk etýär, bulara güýç gerek, bulara kaloriýa gerek, bulara saglyk gerek. Ette de var, şolar gerek, proteinim hemmejim kaloriýasy var, beýlekde de var, ýumurtkada da var, meskede de var, vitamin D, ýesine çellik. An bular iýmese, onun bir eskerlige çağırılan 18 ýaşly ýigidin 2 ýylyň dowamyny näme saglygy galýar? Birinjiden soňa seredeli olsaňyz medisini işler bolansaňyz. Aňyrdan en atsasynyň öz maşgalasyny eklep saklap bolurdy. Baryny ýogyny ortaga goýup bolurdy çagasy gelip eskerlikde ýere zat tapman bitin şänik gal edip niýatyň döwrüni köçe çöpürüp gezdiler. Kızlar badyň ýylatydy. Şol bir daýda köçede tamdyranan ýalyp çörek bişirip oturan bolsa, şol gelip dilekçilik edýän ekelle daýda bize bir bölek plan berýän. Hep ýere zatymyz ýok. Hakykatdan hem şeýle boldy. Şol kızlar badyň Halep Dawodynyň başlyklary bar şo döwür. Dünýäsiň döwründen başlap şu güne çek. Hemmece jenaýetkärdir men şu taýdan aýdym. Ähliňi suwda çekiljaksyň. Näme üçin? Ona maýdyp beren. Şol ýa-ni çörek normasy bar, goý berilmeli. Ýa-ni eskerlere. Ak çörek normasy 450 gram, gara çörek 350 gram. Belan sapam ýok şolar. Käňisi 100 gram, 50 gram su berilýän. Galany çöregi pişirmän un görnüşini alyp satarlara satyp, olara öýlerine çörek pişirip ene bazarda satýan. Ene. Şoň üçin kızlar badyň Halep Dawodynyň başlygy 1 ýylda $1 milyon öz jügüsine urýan, beýle başlyklaryny hem paýlayan bolsa onçadan bilemem. Ýöne öz jügüsine 1 ýylda urýan puly $1 milyon diýip maňa bir döwür habar geldi. Siz pikir etmeň, bu zatlar ýatdan çykdy diýip, ýok, hasap maşyny işläp dur. Kelleňiz bilen jogap berersiň. Entek ýurda baraly. Şu çağıcıklan ağzından ıskyny kakıp alıp özüňizden kiň ekleýän bolsaňyz burnuňyzdan ýyklygan eti. Haýsy döwlet şu pullary çykaran bolsaňyz özüňiz ılgap getirersiňiz döwletiň gaznasyna. Indi çörekli mesele şol. Çörek baranak. Indi etini ýerden arym berilýär, şu porsi ýeri ýalzat dälýär. Ona maýdyp berýär nämedir? Hindistan var. Hindistan'da yankıdayım, bilen bu diýdim. Bular sigara çok ünlü. Sigara bular için bir mukaddes mal. Biz için doňuz haram bolsa musulmanlary sigara yemeler için buddistler için ne bir 50 girmeden şular ýaly keramatly mal. Şu kapyny ýerip sıçra da sen soňa haýdyp
Koyup bilen atlar. Köçede dur, maşylar aylanıp geçe, biri yeme diyenler. İn çok sığırlar, doğanın ta ölünce, özi yığıp bör de onun. Bir seyredin kinolarda. Bulan sünkü vadırda eti yoktur. Kapırgalar tanayma dirike. İnni şulary öldüre iýen akynylan bolany. Inni ors var ya, orson maşlany ben. Şulary millionlap satyn alýarlar. 1,5 milyard ilat var Hindistan. O taýda 10 milyon belki 100 milyon köçede ýygyp beren sığır bar her ýyl. Ine şol garrany tapdan düşeni ya köçede ölenine çelli ýygnap bular ine getirýärler. Bilemek Haýsy respublikada bular şonu medýary bejerýärler. Ýa-da şu diýil sığırın diňe şol damaga çalyp içine salynýar diýerdi. Sahy hamy tüý toýnaklary bilen, sünkü sanky bokça gözi bilen bärdene sığır bolup girýär. Toýulma zat ýok. Aňyrdanam eýem öwelen oňunçakdan faş bolup çykýar. Onu aýlayan şular ýaly turbinalar bar. Taty şu öme diýär, bu nähili baýdy. Pudr bilýän yüze da çalyan bir mimik pudur. Umumda gumdanam. Ene şu pudur olup çykýar. Şol ýanky mal aňyr ýüzüne ýan turbina. Onu monsan ýanky kerpiçlere bölýärler, blok edip, şu blogu doňdurup, ondan soň şonu et edip mene satyp durlar. Aňyrdana aýdyp 10 sonra $10 ýa tölenýär ýa tölenýär. Bärik getiren bir $100,000 satýar. Döwletiň pulunu almak üçin. Bollugy tordy. Ene şoň üçin ine şu sebäpden Kızlarbadyň ine mal soýlayan meýdançada işleme. Yok, yapık bir döwürdenme. Diňe halk gidip şu öz soýjak maly, öz sadakasyny şu taýda ine halalap gaýdýar. Yok, yapyldy. Hani inni bi SSR döwründe bar bolan ýa-ki halkoz, savhozlaryň milyonlarça mallaryny nire ýitirmeli. Ine şu taýda aýlanyp, dolanyp, ben olçaryny saparaga urjak bolan ýa-ki reformasyna gelýär. Bar da şol adamyň konsepsiýasy bar. Şol ýa-ki kalkozyň, savhozyň mallaryny her bir hojalygy, istek bildiren hojalygy 100 san sığır berýän gerek bolsa ýa 50 sığır aljakmy, ýa 500 san goýun aljakmy? Al. Şu 500 goýun alýan bolsa, 5 ýylyň dowamyny her ýyl 100 goýundan ýygyna tapşyrýan döwleti. 5 ýylda sen ýam hasaplaşdyn. Ýene de sen özüne 5 ýyl goýun alýar. 5 ýylyň dowamyny. Ýöne döwletiň başlanyýytan akmaly. 5 ýyl goýunam gelip et kombinatdan geçip halka iýmit bolýar. Iýmit bolsa da baha ardarly. Näme şu mal hem zat gymmat. Sebäp Türkmenistanyň içine mal ýok, barja malyny bular kalbasa çykaryp halallyp ýazyp hana araplary satyp otylar ýa-da Orsiýada çykaryp otylar. Öz halkyny işlat durawa görlenär. Indi sallatly mesele geldik, şol ýanky Hindistan'da ölen sığırlarını, ölecek bolup duran sığırlarını, yani bir göz bolwan bolup bu kanslaylardan çykan ýaly taklan ölen sığırlary yani blog edip getirip biziň eskerlemede berýär. Şoň üçin on iýsiniň barlygy, täp bol turbina aýlany ýakýa o sümku pudr edýär. Şoň üçin iýs berýär. Hem tüste bolup çykýan ýerden ol çykanda un bolup sümku. Ine ondan şol et farş hemmesi garşyp kelle şahym masem şu taýda toýnagy bilen. Ine onu porsamaz mı körç bokça bilen garny bilen bile çykanda. Ine munum getirip biziň eskerlemede berýärler. Enni bir zat başladı. Iň bir aýylgançlar biziň halkymyzyň köküne paltur ýaparanlardyr. Şu esker şu eti ýenden soň şundan soňra guturup öýüne barandan soň öýlenenden soň şundan bir sagdyn önermi, önmezmi? Ine sen doktor ýa medisina ýeşär hukmyny aýtdy. Hey şu ýigitden bir ýa sagdyn nesini alyp bolarmy? Şu ağzı halally, aragym içmändir, şu çilmen çekmändir, tirýegem etmändir, baral ýanky dermanlaryny atmandyr. Pentalgyn diýdim, näme diýdim? Ine şu staýdan sagdyn nip baranyna da ýa gotoran organizm bilen nähil çağa sak. Ine şoň üçin biz çağa ölümüni ya çağa durman düşýär, ya doğandan soň ölýär, ya 3 ýaşyna ýetmänili, ya 10 ýaşyna ýetmänili. Şoň hemmejiniň düýbi ine şu taýda ýatyr.
ol ene görgülüň özüm durmuşa çykmaka olam o boda iýen içen vitaminleri ýok özüň de aýdyp oturdyň. Soňky döwürde 10 ýylliklarda näme bolýan? Erkek diýenim meni är bolmalsam meni armyda ullukda ene öz saglygyny getirip gelen maýyp. Hakyky maýyp, fiziki maýyp, fiziki daýdy. Ene onuň bulardan ýa-ine kemis çağı dogdy, ýa eldi işge, aýagy işik, ýa kelle sagdar, ýa ine şular ýa urot, dogýan çağlar. Ene ondan bizim millet çağımız ösermi? Ýonum ýörüýte diýerler. Ýörüýte diýerler, şunu şeýdip şu milleti däherläp öldürmek. Genotsit men bir ýyllar, 20-30 ýyl bar aýdyp gelýän. Bular türkmen halkynyň katsyna çykdylar, öyle çağırýar. Öldür cehennem näme bolýanmyr? Ýöne şular türkmen halkynyň katsyna çykdylar. Ýok bu sulatlar edemdäki bir çykdym. Aýtsyn. Sulat sen aýdýanyň ýalanyny ipdiýsin ýüzüme. Men duran ýerine subut edeyim. İkinciden näme üçin diňe zähmetkeş halkyň ogly elmedam şular ýaly ejer çekmeli ýerde ýa ýaşaýa, ýa işleýä, ýa gulluk edýär. Hani bir sapar agan aýdysy ol boynu galstukly kellesi şile ýaparlan çağasy. Gulluk edýärmi? Ýok. Gurban gulyň çüýrükler tohumynyň bir harbeşik ýasalladyň formasyny eýdimi? Ýok. Etmez bular ol çary. Bir halky çüýre diýär. Ene onsoň ana görüwati kepek berseňem halky ýewati, kunjary berseňem ýewati. Bagyşlak men obrazyny aýdýan ýöne şol. Getirip Niýazyň döwründe şol mallar bilemek Orsiýada çykaryp satdymy, bilemek Irana satdymy, şol milyonlap ýeri kıçakly mallarymyz bardy. Hani nire alınmetdi. Son ornunu pedagori parlayıp bir ite verilýän iýim bar. Sonu götürüp salatları naharhanada pişirip berýän ekenler. Maňa şu gurrun ýalňyşmasam 95-96 ýylda geldi. Şu suratyny, şu haltaň suratyna çelli alyp uğratdylar maňa 25 kilolik halta eken. Ýüzünde de itiň suraty bar. Şu ite verilýän iýim bar. Öyle sonu ýa-ni katýolara gadanlar atyp gaýnatyp sallady berýän ekenler. Daşary ýurtdan getirilen delikates iýmitdi. Ondan sonra olam şol ýagşy bokçagadan ýasalan ýeme de ite berilýän zat berle şo ölüp berde ite pişige berilýän haywanlara. Olam bulan hyýal hinnelen öýürjek bolup ýa ölen sygyr däli, bulan ölçüp halal öýdüň öldüren sygyrynyň galan soň sanky bar. Şolary diýerler bular. Bir bölek eti bilen, bir bölek sunky bilen, ya kelle beýnesi bilen, nämesi bilen ýer ýalsyn, şo ite pişige berýär. Olarym islenliklerde goşup beren aklar ýok. Ýöne hyýwanyň iýmitini nene edip insana berýär şol. Ne şonçy şugun kun ne biziň erkeklerimiz bardyr, şo Niýaz döwrüne goşuna çağırılan ýigitler, bugun kun ne 30-40 ýaşadylar. Özünün bedenini enamını tutup bilen aklar. Onun sonra aýdýar Türkmenistanyň deň ýarsy diýär, Roosevelt tur diýär de peçe ýa-ni bagry. Bolmazmyň sen iýýän şu poku bolsa. Berilýän şo bolsa, ondan maşa näme bolsa? Qara ýagy ýemişler. Gap-qara ýag çök giden ýagyňam 2-nji, 3-nji sortundan beter diýär. Şo näsen bagyň partlamazmy? Ol şary. Arasasyny ýende ýa bagry ağrım düşe. Sen konsentrerowany ol kartsara gelme durşuna. Näme şu arada ýegine at halatly jenaýetkarlar ýaka gedip dilatçyny akly, dilýarany akly, hiç daýdan akly. Ýagyň bar, gowy tarapyny, gowy kaçsyny ýerlerini çüşelere gaplap eksport edýärler. Galyndylar ba, galyndy gap-gara üwelip nemedip galan neme. Lödöre diýerler, lödöre diýip Türk. Lödöre şo satýarlar Türkmen milletine. Siz ölüň diýär, ölüň. Ondan men bir zat okudum. Ýene de bundan bir 25 ýyl boldy, ýa 30 ýyl boldy. Ýurtdan çykmakam okudum. Hytaýda şu çygyt diýär, paxta ýa gadagan eken. Bulan traktaty bar medisina uğruna. Näme üçin gadagan? Şo ýagy iýýän adamlar önelgesi galýan eken. Erkek kişi
önölge berip bilmeye, denanım önölge şol bolmaly zatları yok ennamyna ya bedenine. Şonu öldür yani. Erkek kişide de o denanlı. Garmanalınız boy veriyor. Sen onu ödünmedik bolonsan aýdýan men dilime getirmän otuna bir topar zat. Nire nämen ölür ýany bolýar ene şol. Şonuň üçin ondan soň kemter jagalarym şondan dogýa durmaýanlarym şondan dogýa olýan çağa dograny ýaşenelem ölümem şundan bolýar. Hemme çyklar birek bilen bagly bilen böwregiň işi gaýdy. Milletime şeýdip gyryp otyrar bular. Ene ödünem görülsem Gurbanoğlu Mehmet Institutu oturan heywan. Ene sol Almada gaty dogry. Aýdýanlardan gaty dogry. Gaty dogry goşulýan. Yine de bir zat var şu taýdan 2000 gürleşip otyp bolaýdyn şu olunky denalar bolup eden çykyşyňyz var. Men şunu özüm üçin gaty täsirli boldy. Hem duýguly boldy hem gynançly boldy. Sag bolun. Hem maňyda çykyş edenleri. Ýöne şu taýda aýtdyňyz da nene edip öz halkyň az otypka köçede ýatypka muň üstünden bir bökýär. Fiýmiň aňryzyny ýene de öz garawy türkmeniň öýü kılıp hany o bolar prototip teki bulara mene bir çoğdum ýa-ni ýetim galan jüýje ýaly ýüşüp durka bular üstünde owan türkmeniň üstünden iki bökük geçip o sen aňyrdy ýurdun o çetinne ýaşap oturan puşturlary urady. Olar bir sonra ýene de hanım biz Filistin'e Gurbanoğlu'nun adından kömek uğradı. Yani şu kömek barada aýtjak bolýan men. Siz gaty dogry bellep geçdiňiz denanlar. Özüňden artykmys bolsa berersiň. Ya dulleşir boňşyň bolsa, aç bolsa bir paýyny ertip bermek bizde ozal atababada. Ýöne o nöwletiň üstünden böküp, o nämen görkezjek bolýar. Birinciden şol ýema ýa-ni Erdogana yaranjak bolup edeni işi bolýar. İkinciden men Mekke'ye gidip geldim töweregimde akle bilen hemme ýermeller bilen hemme jenaýatkar topar bilen bilen hemme hajy bolduk. Inne bilen şu Palestina musulman hökmüne kömek edýär uğratdy bolýar. Üçüncüden ine on siýasaty ýürügiş şulara ştaýdy sultanat ýa padşahlyk açmagy şolar kömek etmeli Arap döwletiniň kıya. Bular ardy şol. Bular edäjek şol. Inni insoňky etapy bular etmelisi Türkmenistanyň şahlygy ýa padşahlygy ölmeli. Niýe biz şunu ýol bermedik? Etjekdi oğlum. Mekke'ye gidip gelenler Arapların durmuşunu görüp padşahlyk bolup mesele ýaşap ýöreni görüp olum şonu etjek boldy. Onu ettirmedik biz. Gurbanoğlu lellim bir samsyk özüni diňe şol oynadık geldi. Oynayanım, aktörüm, orsiya. Daşına da adam koyu vermediler. Yani Putin onu padşah edesi gelene, eğer padşah etse son orsiyat ben katnaşacak geldi. Müslüman devleti olsa. Son için iki tarafını saklap oturdu. Moskva'mını. Hem sen halkın yok etti, hem şol bir vardı, yurdu adamdan maşot diýdi. Bizdiň orsiyat berýäsi ýerine dip ana Nevtka sektoryny berdi. Bir bölegini orsiyatdan Tatarstana gelip işläp otdy. Beýlekisine mana Hytaýly ýa-ni neftekimi mani işläp otdy. Pромышленности. Sökmeme. Ene? Inni ýa uğrattım diýäni nira uçup gideni belli däle. Men şonu aýtjak bolýan şu watandaşlary. Sebep İsrail Palestina'nın içine Şumal ya Gaza sektoruna yaka yük maşinini geçiren. Şunun içinde yaşap oturan men şu devleti zor atberip aýdyny. Şwetsiýan grajdarlary var. Şolaryň watandaşy, ýurtdaşy eline Şwed pasportly ýöne Palestina gidipdir, syýahata gidipdir, äriň ýanyna gidipdir, aýalyň ýanyna gidipdir, ýa doganaryna bilen duşma gidipdir. Şolaryň sany 500 adam. Uruşun başlanadığına 40 günden geçti şu. Sondan meri, şulan hiçbir çıkıp bilene. Dün ayıttır, 80 adamın çıkaymağı mümkün. Şol yani Palestin'den yema tarafı, Mısır tarafı. Yol yapın. Bunlar olsa ağzın ne olur kurulu diye, ayıp edene sular yal, humanitar köme uğrattık neyler. Hani ayıt neydi de çok uğradan köme. Orsiyada giden olaymasın şol.
Palestina'nın yerini. Palestina baran bolsa kim almış onu? Ber hasabatın gurban gulu. Ya ol ya alsam oğlum bilen bilelikde sen gat doğru vellat geçtin de bir o koşu kelle. Ya öyle ikisen boş kağıdı yani. Anlap dur. Kağıda hiç ormanın içine çıgıt var. Bularda yaka çıgı demiyorlar beylerin. Hani yenem halka aldılar. Baran bolsa han Palestin halkını görkezerdiler. Yine bir arlık sağ olsun Türkmenistan'ı. Ol gidip öl halkı elini serip bazarlan ya mescitlerin önüne otuka Karandadan bunun deyuslar barpo Nigerya'da mı yenen bir yerde bir halta tuyini bir mektebin çağlarına az çağlarına Afrikan çağlarına paylar so tayda alkış okuttırıyor. Yine Türkmenistan etti. İşte bir çağın üstüne bakıp geçtiğine. Ne yapsın bizimkiler elini serip dilekçiliğe de oturuyor. Ne yapsın çekti çağın ecetin beydip köçadın yani. Ha hayırlar. Bunun dininin sınahil. Sulardan var şundan yani su işler edip verirlerden ya Mekke'ye gidip verirler. Şu ağırlı durup domuzlarım halal. Ananay. Men görsüm so. Bulan edip oturan cenayetin, bulan edip oturan hıyanatını göründü. Onunla so imellerle paglan edilen domuzum halal oluyor da. Sular göründü. Ondan bular onsan şu halkı şu ata babı anırdan gelen düşünce bar. Şu şey ne de vardır? Ecenden geçenler, anırkılardan geçenler bir bar bizim devimizde de surumuzda var. Doğanna da bir doğa okulya ölünne de bir cenaza duruluyor ya ayeti var, sadakası var, nimesi var, belli günü var. O bir bizde devde sur. Mescidin ağzını Karaullah oturan Türkmen yok ata babı. Yani inni bular şunu siyaseti öğürüp son Arap devletlerine yani Afrika'daki hali son dübünden ansız milletler vardı. Eline kitap kaçına açmadık. Allah deyse Allah deydir ya. Yani o Hristiyanlığın kıyın deyse onu deydir ya. Ne deyse de sonra son olur imanı bir halta unmerli tavalli. Yine Türkmeni şu dereceye getirdiler. Men kıyınan adım son. Yeke kellesi, sellelisi halkın önüne çıkıp yeke gezek vaat eden yoktur. Yani şular cenayetkar. Ya şular şeytanın ağzını. Men namaza mukamak, Mekke'de gidemem. Halka mağlamak, yönü gören zadım görsüm ya dilim bilen ayda otu. Eger men diyen zatlım 30 yıllı, 32 yıllı yalan ya ne doğru olan olsa niyaz barıdı ya beylekli vardı. Onu ne yapmışım? Men Allah Teala yakamdan tutmaz şu aydiyanın galat yazen köpür gürleyen. Ne yapmışım? Halk tetin çıkarın. Näme üçün şolun şeytanın ağzanlığını görüp bilip durkadı peygamber de onu burun musafir terapiyor şolun yüzüne tüftüp tükürt bilen. Şeyle kümsüp bolup Türkmen. Men başga Türkmeni görem sen aýdýan oly sany janym ýany aýdýar. Biziň ýaşlyk döwrümizde Türkmen şuun kunýar ol toha bolup ýatana ýigitler. Gözünden o çıkıp duran ýigitler bilen men işledim ýaşastym ýagullyk etdim. Ýere sindi. Tindirdiler bu halk. Enni täzeden şol küllün döre biz enni täze Türkmenistan'ı gurmakçy bolýar. Şonun beter etjegimiz barda hiç şek şüphe ýok. Ya biz ölüp bitip gitmeli yer ýüzünden imperiyalar yıkıp zargak gitti. Türkmenistan'ın cinni wanca halky näme? Ya da biz enni är ýaly aýagy üstüne gap öz toprağymyz, öz watanymyz, öz terhetimiz, öz halkymyz, öz geleceğimiz goraýmaly. Başga zat ýok. Galany boş gurur. Kabul ederlik zat yok. Başkaça. Sonra düşünüp hareket eder, düşünmese herimiz bir yerde ölüp gider. Vatan yok. Yurdum yok, toprağım yok. Ol 52 milyar, trilyon, milyon zat olur. Dil için hiç tadı, Türkmen için asla hiç tadı bağlıdan asla. Elini bir paskaya 1 milyon dolar ömrüne tutup görmedik ya 100 bin dolar. Türkmen o 52 trilyon asla gözü önüne getirir yerde hatta. Und men kiderlip düşünýär. So sen çağılan, sen aktyklyn, sen çoğulklyn. Ene, degen ýebiti bar. Norwegiýa goňşy döwlet. Ýa 1 trilyon 300 milyar dolar gelecekki nesillen hasabyny banklarda basylgydy. Oň üstüne de prosent menipdi her ýyl. Şonu hiç kim ellämez. Biz öz aýlygymyz bar, güllügimiz bar. Biz şu taýda çağılary seretmeli. Şolar ösüp yetişer ýaly, ilim bilim alar ýaly, hemen pensionerleri seretmeli, arkaýyny ýaşap öler ýaly.
gaýrysız aladasy. Dünýäni ters aýlanyp görüşülen pensionerler. Han türkmen. Anay türkmen maňa gorkozun şu bir araýal elinden tutup çağalarynam jüýje ýalydyna tırkap o ýurtdan bu ýurda aýlanyp bir zähmetkeş halkymyz barmy? Ýok, bar ene şol çüýrük tokumy. Halkın hasabyny samolyot menip dünýäni ters aýlanýar. Olan çağaları Kaspy deňizinde katyr sürýärler. Türkmenem şol kenara barıp ýeka balyk tutmak gadagyň. Olar deňizde diň çalmak gelene bir türkmen deňizde çykmak gadagyň. Deňizden bular eýýän öz adyna geçirdi. Türkmenin o çağaları bazarlarda taç götürüyor. 8 yaşlı çağalar, gadan jetdi. Olar Solon üstüne böküp gidip o Burundi'de hani sadaka paylanmalı. Haram zandalı. O yüzden o haram pullar. Halkın hakkından kesip oğurlap alan pulunun ucundan müngden bir parasyenden gidip ödüne avray mıkadiyat. O düğün gördüm mü maskaraçılık o pelvanı bir görüş verir mi? Pöhü. Adi admış ona. Mekke var onun manglayın o daşa urup durur. Beyler kim ki ya o moda bu. o Türkmen çagurlarına orsa gurluyor. Harosu mestes desti. Moda. Yo moğlu da bunlar var. Kupurgurlayan morsan bağışlar hakiki dinarlarım var. Onun örünün bunlar Mekke Medine'ni yeme var. Yani nasyonal bar var. Gidip bir keyif çekildi yani. Ini son hasabyny görýär. Soňa gidip geldi, ýa bulan indulgensiýasy bar. Şo tagdyňy saýlanan adamlar gitmeli Türkmenistana. Soňa gidip geldiňmi, saňa halkyň üstüne taýak urmagy, taýak berýärler eline. Sen hakyň bar diýildi. Ine şoň üçin şolar indi massawy köpçülik bilen şol Mekke Medine gitmeli. O da biz vakandan ýaşyk ýyllarda bir part bilet, kommunistan part biletini almak üçin türlü göjeralygy basarardylar da. Indi bular bolsa ine edip oturan göjeralygy. Halkyň ýekece mukaddes zady bardy. O şo tak gidip öz derdini aýtjak, özüne dile getjek. Şunu özüne arzu edip beren. Bulan hemmejini aldylar dene orram tarafyna sysdylar şolar. Ene. Kadir gymmaty goýmadylar. Ýok. Eger şular ýaly orramsylar gatnap ýörse şo ýere bara mukaddeslik aýlede dursun. Bizinde ýigrenç bilen tereder ýaly diýerler-de. Şo ýerlere bir erbet dörer ýaly diýerler. Şol ödüne oňorýanlar ýa-ni o ödüne oňormaýanlar ba, o orramsylar. Niýranyň bir nemeleri. Aýtmaýyn isem. Ine solar öyle çağırımını. Ine ýanda tatı doğru sattım staydı. Solar adamları dini ýigrenler ýaly. Halal diýip şol dine ynanyp beren bir arsa adamlar bar ken olar azlar. Ýöne olar şo öz halasgaryny şo taýdan dinden ýa Allahdan görýär. Başga bennesinden kömek bolmansa Allah'ına ýykylýar. Ine türkmen. Özüm ýöne bar şulyşy döňýäne atly. Şeňmi? Şo Allah berdi sana kellänim, aklym, gözü garary, eli yarap tutdu bar. Görüş uruş öz hakyň talaky. Bular iki dogan bolup, şo bir metr mellek yer üçin bir-biriniň ganyny dökýärler da urup milletiň önüne maskar. Emma öz watanyny topragyny halat etmek üçin kellesine malranak ýerine menki däl. Şoň üçin bulan şol Mekke'ge diýerleriniň sebäpleri şulardan bar. Edibersinler. Diňe bir şo Yakup bilen şu ýanky bir näme görüşüjmi näme bar bir kino düşýärmi Türkiýe bar näme bir boş pik-pakyň merine. Onu Mekke'de orsa görülýär. Ölüm Türkmen ölýän bolsam. Ene dinini mene dinarlar hana edip ýere çalyşlar. Men gidemek şota. Mekke. Men otak gitme özüm münasip göremek. Men şu dinin talep edýän parlaryny ýerine ýetirmämden soň men näme şu tak gideýän soru men özüme berýän içimden. Şeňmi? Men näme şu halkalarına gittim geldim erti ak prosin hep öňüne çykyp men hazır bolup diýin. Men kim anlaýyn? Sizim ýa özümmi? Şolar Allah ýörer. Hawa, ýeti wati halkam şuna gözlüýüm ýa. Ay hazır Vicdanam ýok bularda. Hawa şolar ýaly. Halmradaga hawa dogry aýtýaňyz, maýdan adlyňyza goşulýan. Gaty dogry aýtdyňyz. Neme? Bahana bilen bir sagatda gürleşäýipdirse.
Ay bolupdyr, o cevap ýemedi. Ol şarny bu temalyň hemme jana agyrly bolansoň, onsoň içimizäkini aýtmasagam bolanakdy. Ala halk 32 ýyllap aýtma nämen gördü, nire ýetdi? Inni seret şo tekki çağaly ene aýtdy boli, bizem çykaryp goýduk boli, inni sen işiňde de galarsyň, şu jaýynda da otur gerek bolsa saňa ondan ol jaýyn berersiň, men özelen oňa ýalbarýaly. Diýmeli watandaşlar aýtmaly, derdiňi paýlaşmaly, şonu ýeňersin. İçiňizde salyp, muny içiňizde portadyp, toň çüýrap ölüp gideniniň peýdasy näme? Gitdi hana 2-3 nesil 32 ýylla. Näme şu ölürler sizden menden samsykmy? Ýok. Ýöne şolaň bir kemçilik dilini diýişiň aňyrsynda gaçyp gözün armaly ýumuk gitdiler. Ýok diýseňiz maňa sora ber. Ýaşaýly dälmi? Doğru. Indi näme üçin siz dım bar, ne şolaň çağasy gördüňiz-de ýene atalaryňyz ne gün bilen şu dünýeden ötenni. Kimisi dermansyz, kimisi kömeksiz, kimisi işsiz, kimisi pulsyz. Kimisi hökümetiň zulmunda, kimisi türmesinde. Kimisi tiriyekden, kimisi geraýyndan. Ýaşy gitdi. Gitdi. Niyaz paçkalap boşatdy. Barnisalar, doktorlarda näme üçin şu halk gyrylsyn niýetdi. Näme görüp görmezlige salýan. Özüni peýgamber derejetine goýdy. Pohnamasyny ýazdyrdy. Aýlary ütgetdi. Öz adyny, öz ýene-atasynyň adyny. Harmara da bol medisina ýanky gospitallary bar, bolnitsalar Oh. hastalar hemmesini boşadyp wraçlara çenni medsestralaryň işine wraçlar edýän ýerleri bardy. Ýanky ukollaryny çenni wraç urmalylar ukollary. Perivaskalary wraç urmalylar. Onu medsestralar etmeli. Şolara çenni sakraçat edip medsestralara burada pol ýurdurdylar. Pol ýurdurýardylar. Yatan balnoyun garşowyny çarşdyrýardylar medsestralar. Hem şol eli bilen heme ukol etmeli, hem şol eli bilen hem garşoga aýyrmaly. Ýa-da ştada medisina gelene birje sözlemäýden ertiçlikde gerek kemini goýar nitdi. Men şol düýün şol agyr tema barada oldum gepleşik dünýäde men onu şol goýlar üçin şo taýda ne şu çoğluğun ýatan keselhanasyna ýalňyşmasam 5700 sany egni halatlarda işleýär. 5700 koyka meselerim 280. Kredik görün. Bir koyka mesle 22-24 sany adam hyzmat edýär. So koyka doludur onu. Koyka dolmasa da diýmek beýleki koyka ýene de son çadır üstüne köpeli. Ine Harmara da şu näme üçin tany köp aýdaýyn häzir. Bir tany koyka bolsa, oň içinde rengenolog ama rengen laboratoriýan gygan alyp gidýäni bar. İçin arasalaýany bar. Medsestra var, medsestra ýanky damardan urýan medsestralary bar. Tabletka paýlayan medsestralar aýratin. Oda medsestraň kömekçileri bar, dawleny ölçüýän, temperatur ölçüýän, onun ýatjak ýerini arasalaýan, düşürýän, medsestraň assistenti diýilýär. Ine olaram bar. Sanaýan onuň ýanky doktoram bar. Ondan o ýanky profil boýunça. Doktorum profil boýunça bir doktor hemme kesel bejenene. Wow. 4 tane kesel bolsa 4 tane doktor, ýene de soň 4 tane kömekçisi bar. Biri olun gematologdur, gany barlap durýar. Birisi kardiologdur, ýüreginiň işleýişini, gan aýlanyşyny barlap durýar. Biri onkologdur, ýanky rak kesel bolsa ol urdan. Ýene biri ýanky renginologdur, ýanky geçirýär, tomografiýa diýär, ýene de onuň geçirip durýar, hem organyny barlap durýar. Jemi umum aýdanda ýanky bir balnoýa näçe tane işgär bardy, näçe tane işgär. Bir balnoýa. Bir hassa. Ine şonu aýtjak boldyňyz siz. Şo näjek bolýar? Men onu deňeşdirme getirýän harby bolamdan bir harby samalýoda isterbitili 18 adam hyzmat edýär. Şo bir lýotçyga. Şol arkaýyn uçup gonarýar. Hersiniň öz käri bar. Hersiniň öz guraly bar. Hersiniň öz jogapkärçiligi bar. Indi şol bir adam bir hassany men isterbitilip gözüme getirdimde. Isterbitiliň bahasy 50 milyon dollardan ýokary gidýär. Diýmek şu döwletde bir adam bahasy 50 milyondan 100 milyon belki durýar. Şeýle hyzmat edilýär. Şu derejede gymmat görülýär insanyň ömrü ýa ykbaly. Bizde bolsa itte pişikde sanmar, insanyny san ýok.
Gynap. Näme üçin beýle boldy? Ine men gynanýan zatlar şu. Şoň üçin o eskerler alyp bol ine bolup duran zat hanymyň haýır sahabadan alyp bolup bilem ýalan. Nira gitdi o ýukany azabat bersin. Kimin gapysyna düşür? Orsiýada bardymy? Palestina gitdimi? Kimin samolýoty alyp gitdi? Bersin jogap. Hanymyň uçan marşruty nira getirip düşürüldü? Näçe muktar dowurdyly, kulu näçe giden medisina enjamlary näçe şo halkyndan artykmys bolup agzyndan kakyp uratdyňmy? Näme? Halk sormasa olaram, eme jogap beren akly, hasabat beren akly. Halk şulatlar sormady. Şo baş bir zat etse halk derrew ýygy gidýär. Derrew olar çäre görmek bilen bolýar. Şol köşeşdirmek üçin. Aýdyn, düzetjek bolsaňyz diýin, adamlar. O bir beş adyma aýtmaly diýmeli, o milyonum uklap ýatmaly haçan şolarda dörka diýdi. Hiç haçanam düzelme. Bizim Kazaklaryň bir sözü var, aýda sanda koýasan, aýdyp ölüp gideriň biri bolar. Başga hiç zat ýok. Eger halk şu zatlary düşünüp özi hareket etmese. Bar, men ýok diýme, ol düşünýän adamlar kän. Ýöne şular halkyň öňüne çykyp ýekese aýtmaga ejab edýärmi, gorkýarmy, çekinýärmi, ýa halka el boladyr, gawur bolsun şu halk ölüm bir ýaşaýny. Ýoksam şolaň her bir zulüm gören bolmaly Türkmenistanda. Elbette. Keypine meyletin yurdun daşına sol niyazın haram ahirinden körög yerle ya Kurban Gulünkidan olmadı. Zahmetkeş halkın ya halk bilen bile yaşan komşu olup islerini halk öz başlığı bolsun näme özlerkine hiç kim taşlanak yurdan. Zulüm görünsen. Hiç olmanı çağıran bir azat yurtta yaşadın çıkan. Eğer şol adamlar şol döwürde ya şolara zulüm edilenlerine halk arka çıkan bolsa ya komşu tüýen. Gaýdar mı şolar? Elbette yok. Başta neme diýerler, ekrana başta çykyp ýörem. Başta çykyp başlan wagtlarymyz. Aýny bular bara watany taşlap gaýtdylar näme diýip aran bolajak bolup. Neme dip. Ay bana gowy ýaşaýar ýa-da size kim müsaade edýär ýa täsir berýär şo taýda gowy ýaşama 50 trillion dollaryň üstüne otýar. Biz de şu taýda öz rahmetimizi şu durmuşy gurup birlikde bir keçeki yurdumuz var, milletimiz var, doğanlarına yok, elimiz odan yerinde. Gel sana arka durur yal kömek eder ya. Öz kellen, öz elin, öz rahmetin bilen gururlu. Şu barzatla, havullu olsun, öyde olsun, durmuşta olsun. Esir näme öz vatanınızda 50 trillion doların üstüne oturup açlık çekýän. Ha? Göreni yalvarıp otursun. Ha näme naýynjar boldy bu Türkmen beýle. Olun özbekler aýdyp oturdy. Özbekler aýdyp oturdy. Gaharym geldi, şuna çykyp dur, şu Gurban Gulyň şu çüýrük tohumyny at gaýtarym berdi. Öktepe bilen Babara buň arasy. Sen inni şol prezident wezipany basyp aldyň, elinden oşap beren ağaň öldür. Inni sen arhivler elinde. Göktepe galasyň näde basyp alynan, kimin basyp alynan, nämeden sen elinde hani sana getirip berýärler, ne oku. Yok, ne öz okuya, ne de halk okuttur ya hakikat. Onu ana bizim özbek tarihçilerimiz aytıp berdi. Bundan iki keptadır başa dur, iki tane yigit gürleye. Men yigit diyene menden kişi oluna, olur alim adamlar. Sonraydı ya. Sko berip, haçan Göktepe galasını yumranın olsam, sol goşunu öme verttir. Ruskot beriptir. 4 güllap şu milleti talan. Niyemetseniz hakkınız vardı. Sonraydı ya. Galan içinde 5000 sany gyz gelin zenan alyp. Şular 4 güllap zorlapdyr. Ene skobel fan, goşunyň edeni. Ötaýdy. O ýygynyň gowdy, öldürdi, kılıçdan geçirdi, näme naýdalady, o başy ýöne şu galan içinde galanlary ine edeller şol. Hemme elinden emlaklarını alýar. 4 güllapyň gyzlarlaryna şoň gorsun zorlaýar. Inni şonu görüp bilip ine Gurban Guly, ine şol çüýrük tohum. Indi sen orta hyzmat edip, o sen öz jelladyň elinden orden alyp döşüne takýan. Ha? Öňkü haramzada akıdyp, orta ýene atyny Türkmeniň ahar tekatyny sowgat berdi. Bir haramzada eni Türkmeniň itine sowgat berdi. Akıtdy heregen ber onu sowgat Putin. Çağılyň bilen bile. Munça bolunyna görä. Bu torun. Ene şu zatları görüp
bolup otursun seret tawu. Göktepe'lerde de bağışla bol nesil galman. Türkmenin bir sözü var da nerde döl bolmaz diýip. Diýmek şol ner ýigitler ölüp gidenden soň şehit bolandan soň iýdi. Gutorypdyr, bular SSK edipdirler ähli. Janmy? Ýoksa şu zatlar görüp şu galan halky ýetirmenler ýa o baryp şu Göktepe'den gaýtanda maşyna 5 milda da ýetmen gelýän. Otylar her kişi tünegünde. Görlesene men Göktepe'li. Näme şak çykdymy? Ha? Bütün millet naýynça. Bütün Türkmenistan ahydaryny çekip otyr. Göktepe'de şehit bolurlar. Göktepe'liler näme onu öz şehitlerine eýelik edene. Ha? Öz araňyzda çykan haramdadan näme üçin siz döwdi bilen? Men bir zat Onu umyt kategoriýaly, beýleki welaýatyň adamlaryna bar da diýip ol men ýemede de gördüm, gözüme ýelişdi. Ay ahallar eýle, ahallar beýle, on näme etmeli, onu ýokmaly, ýok etmeli. Ýok beýle de. Ahallar da üýtgeşik adam ýaşany, ýöne şu ahalyň tepesine çykyp otururlar. O ahalyň halkynyň taryhy bilen bagly ýok. Men şoň üçin pikirim aýdýan, şulara çüýrükler diýip ýönekde ýer aýdylman şolaryň tiresine. Belki şol bolar sewuşa gelmänligi üçin aýdylandyr. Ýa şu sewuşdan soň bolar baryp galan talandyrlar. Ýa galadan gaçyp çykarlar, öýüni kabul edenler, ýa eline tutup orsun eline berendirler. Bilemek. Ýöne Aňsat Türkmeniň taýpasyna çüýrük diýilen men barymyzy gede geçdi. Sıçma deyip badır. Yani olar sıçma sözün korkak der, batıl sözün bir sinonimi sıçma deyim. Yani yoksa düşmanı göreni balağını koyup durarlar vardı. Yani şulara çüyrük sözü nereden gelip takıldı? Sonra mı aydıp versin kurban ol halkının için. Bardır bir Sonra Sorarken olşan hiç nesler jogap ýok. O kulagym per, gözlerim kör, dillerim lan, halkam şol, olar kep edip ýaşap ber. Olar hiç kime hiç açın ınanın adamlar däl, o dine oynap otylar, halka oynap otylar. Bularda bir mukaddes hiç zat ýok. Absolut ýok. Ne erkeğin ne aýalyň. Aýallarym zanlyýaman. O bajytyny edip beren jenayetlerini kulagy dile getirer ýazatlar däl. Dogry halmada gaty dogry aýtdyňyz hem aýdyn zatlaryňyza goşulýan meniň bir şu gepleşik gutarmak bir aýtjak dadym bar. Cemlen onu men bolan istaýdy. Eme gaty da ötmesin bir sagatdan geçdi. Ine şu Göktepe galasy barady. Arhivni nemeleri dokumentleri çıkarıp kimem bolsa bir şunu hakykati ýazyp bir kitap edip çıkarar diýip umyt edýän. Halkym okusun, görsün. Kimin kimdigini, nämeler hakykatdan bolup geçen zatlaň nämedigini. O Skobelew kim? Öwmelim ony. Näýle adam bolupdyr? Näýle edip ol halky gyrypdyr, näýle edip aýal gyýdylar zorlapdyr, dört günläp diýen. Şu zatlaň üstü açılıp bir ýanky arhivlerden jemläp ähli ýanky şaýatnamalary jemläp bir kitap çıkarlar diýip men umyt edýän. Belki bardyr bu dinleýän ýanky ýazyjy ýa jurnalistikadan okap ýören ýaşlar bardyr. Ýaş zatlar bilen gyzyklanýan bir historik ýanky taryhçylar bardyr. Belki birden biri şunu kitap edip çıkarar diýip men umyt edýän türkmen diline. Ýok, artyk baş gözläp görmek gerek gel. Hana şol Özbek iqtisadiýetden taryhçylar aýdyp berdi hemmesi. Olaryň elinde hemme maglumat bar. Şolaryň eline bar maglumat ýazypda da bar, arhivde duranda atyrdy. Gurbanulla da bar, emme ýanky Alasandyk ogluна da bar. Ýöne bular türkmenler. Bular Putin'in aýagyna ýykylyp beren haramzat. Öz jellatyny bular taqdim edýär. Hiç olman için hümledip beren türkmenem däl. Wagt geleni hataplaşarsy. Gyrdylar, gutordular türkmen. Dogry. Ona jemläýdim şaýda ölçärim. Bolar bolýa, bolýa watandaşlaryna sag bolan, sag oturuň.
Sağ olun Sağ hormat. olun. Yurttaşlar hawa bizden öýke kine etmek. Şu zatlar meňe içime sygdyryp bilemek sebäp aýtmasaňam bolanak o gijiler çirim etmäni o kyzyl ýaşaryň. Bu nähil boldy? Nädip bugüne düşdük? Nädip halkymyz, gül ýaly halkymyz bardy. Gül ýaly goňşa kora bardy. Tordy ýok. 4 sany kora durdy. 4 tarapa ejen bişiren nahan çağırları bize diýip körpem otağa gitmek bu goňşa bir ol. Aňyrdanam geler bir günni 3-4 türlü nahar iler bir öýde. Dürlüýde bişirilen nahardy, tagamlardy. Şuň ýaly biz agzy bir, şuň ýaly bir arka duran millet. Toýumyzy ýatymyzdan soňra oturup. Ýeresindir ýok etdiler bilen. Indi getirmem o oýuma men hem Mekke'ye gidip geldim, hacı boldum. O wagt sen hacı bolşuň dedi. Bolýa oturan ustady. Ýok, hem ýurtdaşlar sağ bolun, saglyklykda görüşelim, indi duşuklara çel. Hem mäňiň öýüňde sag. Sağ olun.